Assalamu alaikum. Kımmatly wagtyny bir ýana goýup biziň ukuyup gepleşigimize tomaşa edýän eziz adamlar, eziz watandaşlar, mehriban dostlar. Ýene bir ýola biz siziň her biriňizde beýik bir bardan bir jan saglygy, maşgala agzy berligini, awadançylygyny dileýäs. Ukuyumuzy, zehinimizi açyp ýaýyp giňden görkezmäge mümkinçilik töredýän eziz arkadamyza çäksiz sag bolsun aýdýas. Arkadamyzyň jan sag bilen baş aman bolsun. Ukuyup gepleşiginiň ýene bir sany ýazgyda döwletli mix bar, köp sag bolsun aýdýas. Şeýle-de. Şeýle ajaýyp pursatları ýene 10 ýyldan, 20 ýyldan, 30, 40, 50 ýyldan görmäge mümkinçilik töredýän meşhur Next Pictures studiýada köp sag bolsun aýdýas. Ukuyup gepleşiginiň bu sany Zehin Aydymşymyz, ýaş Zehin Aydymşymyz Dayanç Babaýew ile dowam edýär. Dayanç, hoş gördük. Onu rahat sag bolun. Şu gepleşige çağıranyň üçin. Size de sag bolsun aýdýas, silap geleniňiz üçin. Dayanç sunnet ýoluna ýaşlygyňyza garamazdan şeýle bir sunnet vekillik tanalýaňyz, elbetde bir hormatyňyz bar ýyl içinde. Adyňyz diňe gowlukda agdalýa, biz begenýäs, gowanýas. Dayanç, ilki bilen özüňiz ile tanıştyrsaňyz. Rahat men Mara welaýatynyň Mara etrawynyň Aşgatay habarlaşyny ýene-de oldum 1999-njy ýylda. Sunnata girişmäň. Şo barada. Sunnata girişmem. Şol birinji klas Ýatdan çykmajak pursatlar barda. Başlamaň. Birinji klas wagtym aýdynlar dinleýärdim. Halipa Balla Hajiýewiň aýdynlaryny kakam gowy disklardan dinleýärdi jony. Şondan dinläp öwrendim. Birinji klasda Webaba studio. Ýazgyra çyryp berdi bir aýdymmy. Ondan soň 3-nji, 4-nji klasda ýazgylamy köpeltdim. Soň 7-nji klasda Halipa Welmira Kalaýew bilen bir albom çykardy. Tuğlama. 7-nji klassa. Ha. Toy bayramlarda görünýärdiňizmi ýa? Görünýär. Şo 7-nji klasdan özüm aýratyn toý soňup başladym. Ha. Gönüm öle siz toýa çykyp aýdym bermeli, az kynçylyklar bolandyr. Boldy. Aýdaýlyň, agdaýlyň. Sol 3-nji, 4-nji klasda ýazgylamy eltdim-de. Teleskede latda owada toý bolsa ýazgylamy alyp barýardym onu. Atlanıp durma halifalar kowyady, ýene-de. Aýtdyran otdular, kowyýadylar. Birege degen halk aýdym, jaň alyp gelýär-de. Soradım, aşakda durun. Halifa dedim, şu aýtdan aýdym, minusa dedim. Minusmy dedim. Joy muzikat ýok, ýöne joy aýyp durum, minusada da. Ha. Bärik gelýär, ni çağırtda, ýane bir näet bilýänat. Aýşondan soň halifalar ýa. Şonu aýdym aýtdyrdy, ha? Ha, soň halk dinledi, gördü, kabul etdi. Umuman siz sunnatda halk aýdym bilen has bir ýakyn kadiýan, halk aýdymlarına şeýlemi? Estrada aýdymlaryna däller. Halipaňyz kim? Men halipam Gaýwan halipam Balla Hajiýew. Şu kiçik bimden ardyňa diskler dinläp şondan öwrendim. Esasy. Soň bu döwran öwrülis halipam. Balla Hajiýew döwran öwrülis şol kisi halipam şolardan öwrenýän. Doğru. Mektep ýyllarynda başlapsyň da, şeýlemi? Ha. Indi näme be ýaşlykda dayanç. Ýaşlykda hawa bir erkek oglan, ýaş oglan söýgü döreýändir. Hawa bir ýüregiň halan gyzyň wadyr, öýleneňmi basen? Ýok, öyle. Başgalarlaryny tek, doğrudanmy? Mümkin Balla Hajiýewiň mektep ýyllarym, ýani özüňe bir söýgüň dörendir ýaşlykda, şeýlemi? Elbette. Balla Hajiýew diýäň-de, halifam diýäň. Ustad Halifa, awa Türkmen sunnatynyň bir sütün hasaplanýar Balla Hajiýew. Balla Hajiýewiň bir ogadan aýdymma, dil özmem gowurýan şol aýdym, mektep ýyllarym diýip aýdymma. Hawa. Mümkin bolsa ýerine ýetirip beräý. Elbette. Aw sadan namazam Hanjar Ödaýew, şeýlemi? Ýaş Zekiniň sadan namaz Hanjar. Ýene gepleşige çağıramda bir zat aýdypdyň. Aw men sadan nam, ýagny gözüni daňywam saat şalýa diýipdiň bolyn urna barmşy Hanjar? Hemmet urna bar. Şeýlemi? Elbette. Onda näme Hanjaryň gözünden ýaz? Awa. Senden hem haýyş edýäs, mektep ýyllarym Balla Hajiýewiň ýolundan. Mümkin bolsa gepleşigimiziň şu pursatynda başlanýan pursatynda ýerine ýetirip berseň, dinläň diýin jalyň mehriban doganlar, tomaşa ediň, baka beriň, elbetde öz pikirleriňizi tesvirde belläň. Dayanç Babaýew. Awa sadanlarlyk etmeginde Hanjar Ödaýew. Dinläň diýin jalyň. Mektep yıllarına sen mecnun ettin. Devullara
uydum Yağmadan öldüm ey Hatların biri Bugün olsa biri Hayala uydum Sonra incalar mı arar dillerin biri Dayanış köp sağ olsun aýdýas. Janyň sağ bolsun hawa. Elbetde edil bir jan sesi dinländen öýde zatda da dinleýärse, olyn has tapaut, has täsirli. Janyň sağ bolsun. Sağ ol. Beýik sepitler inşallah saňa arzu edýäs. Indi öz sunutyň bilen ýagny baglanşykly bir sowal beresim gelýär. Günüň haýsy wagtynda saňa taýýarlyk etmek has, ýakymly has gowy? Yani irdenmi, ya günörtanmi, ya öýlenmi, ya agşammy? Esasy men özüm taýynyp göremde, şu aýdynlar dinlämde, aýdym ýazamda. Şol gize dangdan saat 4-de 5-de şo wagt kellen durýar, şo wagt gowy bolýarman. Şo wagt ýazýan özüm. Aýdynlar öwrenýän, bilmeýän aýdymlar öwrenýän. Şo wagt iň gowy wagt men üçin. Günüň iň sähär wagty da. Yekelik gowmy? Yekelik gowy. İşländi ha, yekelik gowy şeýlen. Hanjar bilen bilerek taýýarlyk görýäňizmi ýa? Men özüm taýynýan, soň hanjar bilen maslahat edip şu bolýa, bolanok gene şon ýaly özüm bilirdi. Vilayatymyzda, şäherimizde şeýle bir sadanlar hemkän. Doğrudanmy? Ökdükde sadanlar bar. Atlaryň agdasaň agda oturmaly sadanlar hemkän da. Ýöne näme üçin aýratyn hanjar? Sen sadandan. Hanjar men 2 ýyl bile gullup etdik hanjar bilen. Gulluk borjum bile ýerine ýetirdiňiz. Şondan soň diňe şoň bilen.
Şondan garam ýagdaý bolanyny diňe şuň bilen. Doğru. Bolam menden sonra ya şuň boş ýagdaý men toýalan dip. Onuň bolam jaňat ýamaňa diýerim oňuşup diňe şuň bilen. Emme. Inden dostuňyz dowam etsin. Sunwatda diňe ballyk hajiýyň ýolundan aýdymaýdyňyzmy ýa? Esada. Başga ýollardan tanamaýdyňyz. Esasy. Ýöne şu wagt Balkan Halipaňa nur berdi golf çopan ýolundan. Çopan ýolundan aýdymaýdy bilýäňiz. Çopan ýoluny aýdynlary. Or haýsy ansat düşýär. Çopan ýolumy ýa öz kuýuňyzdy? Halipa ballyk hajiýyň aýdynlary agyr asyn. Asyn dersen agyr bolýar. Ýöne çopan ýol ýeňil bolýar maňa. Gat ýeňil. Ha ýerine ýetirmände çopan ýoly ýeňil bolýar. Şeýlemi? Size ýam ýaşyňyzdan izalamyzda şunça wagt ballyk hajiýyň ýoluny öwrendim diýdiňiz, dinledik diýdiňiz. Şeýlemi ýöne şonda da çopan ýoluny täziripde giriş başladym diýdiň da. Onda da ballyk hajiýyň ýoly agyr gelýär, şeýlemi? Agyr gelýär. Şu ýa da wagtyň çopan ýoly aýdyp bolýar da diýjek bolýar. 3-4 ýylyny toýda bolýar. Ýöne şu çopan ýoly aýtdyň, aýdyp bolýar şonu. Çopan ýolundan. Doğru. Onda çopan ýolundan bir aýdymy mümkin bolsa ýerine ýetip beräý. Dinlejilerimiz hem garaşýandyr çopan ýol şeýle owadan ýol. Şeýle bir ýakymly, lezzetli aýdymlar bar da. Haýsy aýdym ýerine ýetip bermekçi? Teoriýanyň beýleri sonam geldim. Şonu aýdyp. Owadan aýdym. Dinleň diýjalyň, mehriban dostlar, eziz watandaşlar, Dayanç Babaýew. Owadan bir aýdym bilen ukyp gepleşgeniň bu sanyny dowam edýär.
heyran et beni. Tevridim beyler fulan. Dayanış köp sağ olsun aýdýas. Lezzet allyk hawa. Tomaşaçylarymyz hem lezzet alanlar, dinländirler, hezil edendirler hawa. Daşary ýurtda bilme alyp beren ýigitler we gyzlar we hawa. Şeýle kämir görkezme berýärler bize de, öz sahypamyzda da. Dayanç indi şu ýaşyňa çenni özüňiz 1999-njy ýylda dünýäni diýdiňiz da, döldämi?
Şu yaşa çen yeten üstünlükleň. Şolar dogrusyna. Rahat men yani yaňama aýtyp geçdim 7-nji klasda toýa çykyp başladym da. Ondan bir gün televizor açdyk, on ýaşykda meniň sesim diýip telewizor. Ýaş teleýilminde. Hawa. Şonu aýtdylar oğlum. Özüm pikir etdiňde. Howasdan. Şular hawa. Şulara aýtdy, menim aýdarna şular ýaly öýdäkiler aýtdym, ay gitmeden bizi maskara dersiň diýdiler. Onsam. Gitmedim. Näçinji ýylda? 2015'te gittim. 2010-njy ýyl. Hawa. 2015-nji ýylda bardım. Nara menden aýdym ýerine ýetirdim. Şonu 180 telefon aldım. Tuğlama. Hawa. Haýsy halipalar bardy? Edir şu menim aramda We beren maslahatlar. hawa. Kanım halipa var. Gülşat'ta yine Gadam Urvan halipamız. Näme maslahatlar berdi? Şo maslahatlary özüňize gowy kabul etdiňizmi? Hawa. Näme maslahatlar berdiler? Esas şu ballyň ýoluny öldürün, ýakyn görüp şu ballyň ýoluny ýerine ýetirdi. Şu ýarys dinýança, ýarys 6 aý dowam etdi. Dinýança diň halipa Bally Hajiýewiň aýdymlaryny ýerine ýetirdim. Birinji ýer aldım şu. Ýarys. Tuğlama. 28 ýaşyň aldım. Tuğlama. Nara men aýdym bilen iň soň jemleş tapdyrna. Ýeňi joluňy şeýlämi? Elbet. Onda näme ýerine ýetirip ber nara meni odan aýdym halk aýdymlarymyň elbet iň bir süýjüleriniň biri. Mümkin bolsa şu ýerde ýerine ýetirip beräň. Bolýan. Nara men aýdym bilen elbetde Dayanç Babaýew gepleşigimiz dowam eder. Diňläň, diňjalyň. Hani.
Aziz vatandaşlar, mehriban dostlar. Sizin adınızdan hem öz adımdan hem Dayanç Babayev sağ olsun aydan Dayanç. Çok sağ olun. Canın sağ olsun. Hidilettik, dinledik. Lezzet aldık. Dayanç, maksatlarınız vardır. Öňde goýan maksatlaň var. Dogrymy? Sunwatda näl derejä ýetmek isleýän? Rahat edil özüňi diýe edip bolanyp ýöne halk Yo maksatlaň. Arzulaň. Arzum şol şöyle ýanglan ýarma çykjak nesip bolsa, uğurna bolsa. Ýanglan ýarym. Telebästaşyna. Anam. Edil her arzulaň şol bolupdy. Şeýlemi? Dogry. Indi çopan ýolundan şeýlere, aýdymlary aýdyp bilýän gepleşge çağıram dedim. Agdapdyň da. Gepleşemizde de öňünden. Şeýlere dowam eder diýipdik. Çopan ýolundan aýtmak saňa näme üçin aňsat düşýär? Ya sesiňiz şoňa turýarmy? Sesim oturýar şoňa. Sesiňiz şonda as bir özüňe de ýeňil bolýar. Oňoýly, duýan ýeňil duýan. Ýeňil duýan. Dogry. Şu gepleşige gelmenge himayetkarlyk eden oglanlar bar. Ýagşy bar, serdar bar, ataş bar. Olar aýratyn haýyş etdiler da. Şunu ýaly. Dayanjyň okuýuny halka elbetde ýaýmaga näme bolsa bir sebäp bolup ber. Ýardym etdiler. Şol ýigitler, şol dost oglanlar sen haýsy ýolla aýtýan aýdymlaň has kendiňleýärler. Dostlarım şol esasy Balla halipan agar aydınlar var da Olilan, Sarakül, Geyme Garani halipan Nurerdi Wolf'un yoluna balık çopan yolun Oğul ve Gülcan, Malcan solar göğür yana. Doğru. Onu edil häzir sen ýa-da mı? Sesiňe agran berme. Häzir ýeňil düşýän bolsa çopan ýolundan bir aýdymy ýerine ýetirip beräýär mümkin bolsa. Bolýan şu oğul we aýdyp beräýär. Oğul we aýdyp şeýlemi? Onu özüň çaýtýanmy ýa hakykatdan çopan ýoluna bolmalsa ýalyga diýip aýtýanmy? Ya özüň şu tilfinlerde atlar goşýan. Özüm çaýtýan aga. Özüň çaýtýan, dogrymy? Bir bolup bilen okda özüm şu başardymdan aýdyp bereýin. Aýtmaga taýýarmy? Taýýar. Bizem dinlemäne taýýar. Dinläň diýin jalyň mehriban doganlar.
Köp sağ olsun aýdýarsy daýanç. Ýadaň okmy? Yok yok. Ýadaň ok ha? Dogry. Bizem ýadam zok. Gepleşik dowam edýär. Hanjar bilen watan öňündäki kodes gulluk borjuny 2 ýyllap bileje geçirdik diýdim, şeýlemi? Evet. Şo gulluga barşyň o taýdadan el taýýarlan ýadyňyzmy? Şolar dogrusunda näme dogrusyny söhbet töşlük edäýli. Raga çogulluğa baramda Nirde gulluk etdiň? Türkmenistan döwletiniň haýsy şäherinde? Ewap welatyny dargyny etiren Gadoçak şäherinde. Gadoçak şäherinde tuwalama. Gadoçak lakin Tuwalama. çogulluğa baramda serkerdämiz. Aradında baş olmaly habar bardylar. Elki sen gulluga bardyň. Şeýlämi hawa? Näme ýaş oglanna? Ýa okugy toran oglan dämi? Läli oglan. A gulluga bardyň on näl duýup bol, näl suň asylyp da dedi. Doğru demel ki baramda öwrenip bilmedim. Toýdan çekindir ýa-da gullukda ýa-da hawa. Şon ýal duýular boldy ha? Şeýle waratadan girýän. Menem Lewapda gulluk etdim. Lewap vilayatda Çärjegde, Norşdör, Harwörniň orkestr bölümçesinde gulluk etdim. O bizemne şun ýal bardyk ilki gulluga bolyn. Ay şey diýip ýa bysmyrla waratasyndan ýa derwezesinden na. Girdik bolyn, eýan başgaça duýup. Başgaça duýup da 2 ýyllap seni ýam görüňok, ýakyndan görüňok, janyň teniňi watana goýýaň. Awa watana gulluk etdiň da. Evet. Onun sende de bollum şolar ýalyk duýgular. Bollu. Olsam, Şol serkerdämiz. Araňda bagyş bolmaly. Şo haýsyňy diýip diýdi on. Nydamda durkan. Nydamda durkan diýdi, o menem çekinip boýnum almadym. Bagyş diýip. Az. Ýerkilik duýup başyndan geçýär da o wagtlara. Aýan soň bir gün abet nahardan geldik. Özsek taýýarlykda. Eskerlen kanlar. Hanjarja bilen Galkins diýip otowa. Galkins otowa, Deň zalyan otowa. Jonu aýdym oturkan üstümizden gelip gördük. Serkerden. Aslında şol orkestr bölüme yerleştirecek bolup şonu etdiler niýe ekenler. Gullukda da çäreler geçýär da. Doğru dämi? Şondan Buhar bölüm bilen okar bölümniň arasynda, garnizon arasynda. Her bayramçylyklarda. Şo maksat bilen olady. Soraptyrda. Soň Hanjarjan bilen bilelikde şoňa yerleştirdi. Taýýarlanmaga mümkinçilikler bardy. Şeýlemi? Gülýar. Onda bähwit tolpdyrdy. Şeýlemi? Dogry. Ejen kakan başta garşylyk bildirdimi? Maşgalaňdan garşylyk bildiren bolmy sunuň ota başlamaňa? Kakam bildirdi. Garşylyk bildirdi. Näle bolup geçipdi şo pursatlary ýatlaýyn? Näme şo telewizorda balagaçyň aşyk meni aýdym ma Halipa. Şonu hiňlen oturdum da kiçä wagt birinji klas wagtymda ikinji klasda geçsek wagtymyn. Balagaçy kim bir maskara çek bolma aýdym aýtma diýip aýtdyrmady. Onuň ahyry ejem şo darmajy da many studiýa alyp gidip. Ejen alyp gitdi. Ejem alyp gitdi. Tuğrama, can sağ olsun gecelerimiz. Indi nähili? Inni ikisem begen ya. Boğan ýalaram, begen ýalaram şeýlermi? Hakykatda öňde maksat goýmaly, awa. Ilki bilen söýýän käriň tapmaly. Ondan soň söýýän käriňde zähmet çekmeli. Şonda sen ömrüňe bir günem işlemedik ýaly bolýan. Bilermenden aýdan sözleri.
Barly Halipaň oğudan ýol wada, şeýler öz bolşly, süýji ýol wa, ýöne aýdymlar agyr. Şeýlämi? Elbetde. Yeňil aýdymlar na diýjekkä, agyr aýdymlardan ýerine ýetirip berjekmi? Aýtyp berýän başardym. Haýsy aýdymlar? Açap berde mesken tün Olilan, Sarok'un aýtyp berýär. Faruk we Ali. İkisini bilelikde. Ha. Kaydın bilelikde ýerine ýetirip berjek, şeýlemi? Kyn düşmezmi? Yok. Başararsyň. Bizem diňläp başarýas. Böyle. Sağ bolsun, başlasın. Dinlän diýinjalyň mehriban doganlar. Barly Hajiýew, Ustad Halipaň elbetde oğudan aýdymlary, agyr aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Dayanç Babaýew. Başlasyn.
Oluyorlar. Koydun beni, vay, koydun beni bana kırdı diye
Tölüme çayca iç, dayanç. Aşkından öldüm ya dedim şu an. Canın sağ olsun. Sağ ol. Awa. Toy bayramlarda çıkış edende, awa. Döwlet konsertlerine da görünýädiňiz, çıkış edýädiňiz. Bilýär. Size çıkış etmeň haýsy tarapy has bir gowy ýakymly? Yani toy mekanlardamy, ya gap toylardamy, ya oturuşuklardamy, doglanýanlardamy? Esas in yakyn bolýan şu gap toýlarda yakyn bolýan. Gap toylary, özüne has ýakyn bolýar. Oturuşum o ýöne esasy in yakyn gap toýlar yakyn. Doğru, doğru. Doğru. Arkadamyzyň ýol başçylygynda bir giýim mümkinçilikler bar da. Awa. Arkadamyzyň jany sag bolsun. Sunwata, uly hormat toýa. Giýim mümkinçilikler döredýär. Awa daýançtaňa da köp sag bolsun aýdýas. Bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berdiň. Gepleşik tamamlanýar diýen pikir bolmasyn ýa-da dowam edýäs. Daýanç haçan öýlenmekçi? Saylan yarın barmy? Yok. Yokmy? Söýüp anan ýaňyzmy? Oňadan paramak yok. Şeýlemi? Halaşan gyýdyň tomaş edip duran bolsa näme etjek şu an? Halaşan yok. Yokmy? Onda hasam içýänler şu an. Tomaş edip oturdy. Dogry. Dostluk diýen söze nähil garaýan? Dost bolat. Dostum boldan. Pikirini bilesin böyle, giňişleýin. Her wagtda dostum ken. Tapawutdan öp beräý. Köp sen bagyş bolan üçin no. Aýgerdiň öýe sebäpler bar da. Aýdyp oturdan uly ötdi. Aýdyp ber, aýdyp ber. Esas şo kynynynda bir gollu berdiň şo hakik dolana şon. Dost diýler. Gollu bermedi dostum bolmy? Şu açyna bolmady. Bolmady, dogrymy? Diýmek sen dosty dogry saýlaýan. Şeýlemi? Dogry. Hanjar bilen gowy düşünýäňiz? Elbetde. Şeýlemi? Bolanda bir düşünşmeňizde ýene bir odan aýdymlar diňmäýin. Bolýar. Haýsy aýdymlar ýerine tutdajy? Akçar aýdyp bereýin. Akçar aýdyp. Oturdan alkaýdym. Daýanç halayan renkiňiz. Men esas halayan renkim göw renk, Göw renk, Sebäbi? Sebäbi. Şo sebäpde eşikleri menim özüme ýakyn bolýan. Şo diwarlar bolsun, ýene bolsun, göw renk boldy. Göw renk bilen ak renk bolýan, şeýlemi? Kara geýminni? Bolýar. Geyme garan aýdymy, ýerine ýetirip beräý. Bolýar. Sizinde has bir ýakymleşdilerim kadýan. We ýany bilen näme aýdym utgoşýan bolsa, özüňçe, ýani hanjar bilen düşünşip, şolay utgoş arkaly ýerine ýetirip bermeli haýyş edýäs. Dinländin jalym mehriban doganlar. Daýanç Babaýew. Owadan aýdymlar, halk aýdymlary bilen gepleşigimiz dowam edýär. Başlyna.
Dayanış köp sağ olsun aýdýas. Gelip şeýle bir owadan aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. O dinleýijilerimiz hem hediletdi, biz hem hediletdik we aýratyn biziň ukuyup gepleşigimizde şeýler badalga bolly, şeýlerak aýdymlary ýerine ýetirip bermeňiz öz ýaşyňyza garamazdan. Janyň sağ bolsun. Sağ olun. Awa dostlaryňa minnetdarlyk bildiresin gelse şeýle bu mümkinçilik bar edil häzir. Ştada şu gepleşige çıkmama bir näçe maat gören dostumma ýagşy Ataşjan, Serdarjan we Batyrjan we Şolonjan sağ olun. Dogry. Dayanç bir dinleýijilerine muştoklaňa we seni gollaýan ýyleşlemede minnetdarlygyň bardyr. Elbetde. Başsyna. Meni gollaýan şu aýdymlamy dinleýän ýyleşlemediň baryna köp sağ bolsun etden. Anam ödärni bilen rasmeli. Bir şeýle aladalar etden mehriban gahrman arkadamyň jany sağ bolsun. İşlerini mınnan meýle ruwaşlyk arzu etden. Elbetde. Dayanç sana da köp sağ bolsun aýdýas we sana da beýik üstünlikler arzu edýäs. Janyň sağ bolsun, başgalaň awadan bolsun. Elbetde dostluk berk bolsun. Sağ olun. Edidileşler, mehriban tomaşaçylar, ýene bir ýola bizde çäksiz sağ bolsun aýdýas. Elbetde özüňize zerur bolan wagtyňyzy aýryp gepleşigimizde tomaşa edýäňiz bardyr araňyzda. Biziň esas maksadymyz siziň wagtyňyzy elbetde ýakymly pursatlar bilen elbetde geçirmeňizi biziň esas bir baş maksadymyz bolup durýar. Size sağ bolsun aýdýas. Şeýle giň mümkinçilikler döredýär, ediz arkadamyza, gahrman prezidentimize ýene bir ýola çäksiz sağ bolsun aýdýas. İl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri mundan öýlägen beýik rowaşlyklary beslensin arkadamyzyň jany sag, işi rowatç bolsun. Ediz adamlar Dayanç Babaýewiň ýerine ýetirmeginde şeýle ajaýyp aýdym bilen ukuyup gepleşiginiň bu sany geçirip turýas. Ýene didarlaşýançak, görüşýänçak, biz sizle hoşlaşýas. Hoş, sağ olun.